Zaten Halyş Alişer ekeýe, Abdullaýa kaçandan bäri maňa ugražat edip tanty. Bular bilen bilelikde, bular bilen bir bolup, bularyň efirlerine koşulyp, sizler maýda alynaslar, alynaslar diýip. Ama bularyň planynda bir zat ýalňyş gitdi. Men bularyň oýnuna gelmedim. Gelmedim. Потому что akşam aktivist bolmadym men. Yani men kaýsy hereket etseň sen terrorist bolasan, kaýsy hereket etseň sen aktivist bolasan. Mirny bolmaýan hereketleriň netijesi saňa kanakan e, zatlar getirip bilerdi. Hemmesini bilemem men. Şonuň üçin hem çykdymdan adamlary predupredать edip başladym. Bular meni duşman ilan etdiler. Bularyň zombileri meni linçlap başlady. Bular meni ýaman görüp başladylar. Neyse Ayşe eke bilen Abdullah içeriye girdi. Как всегда yzynda ýenem ýüwrüp başladyk. Bir garasam baýdak depgelep ýörüpdiler. Bir garasam baýdak depgelep oturupdylar we Ayşe eke bilen Abdullah Türkçäniň hökümeti tarapyndan tutuldy. Bular Türkçäniň hökümetine söýüp ýörüpdiler.